Ähliňize salam. Bu dersimizde listlary görmekçi, has doğrusu biz Python bir kursumuzda gören listlerimizi täzeden gaýtarmakçy. Nämeler etdik, nämeler edip bolýar, nämeler edip bolanyň. Başlaýalyň. İlk bilen listler näme? Listler biz bir sebet ýalyp pikirler. Meselem biz diýeli bir ad sistemasi kurjak bolýas. Mesela men öz adım belleýän Python'da diýen meselem ad bir diýen ýa-da birinji kişi diýen deňdir Murat bolýar, ikinji kişi deňdir meselem Maksat bolýar, üçüncü kişi deňdir meselem Amny durdy, üçüncü, dördüncü kişi deňdir meselem Aman boldy. Şular ýa. Önemli bulan her aýsyn her bir ady üýtgüşik bir üýtgeýjä ýa-ni aýry bir üýtgeýjä goýunumdan olan ählisini bir listiň içinde diňe bir üýtgeýjiniň içine goýup bilýän. Görel näme bolýar? Meselem biz türlü elementler diýäs. Meselem listda her bir element var. Onuň içinde nämeler girip bilýär. Meselem şu listimizin içinde string var. Yani element diýip bir string goýup bilýän. Oturup goýup ikinji elementimi ýazyp bilýän. Meselem ol integer bolup biler. Ya da float goýup bileriz. Ya da boolean goýup bileriz. True false. Yani şular ýani listiň içinde türlü elementler bolup biler. Ondan listiň içindäki elementleriň özleriniň indeksleri var. Yani belgileri. Listiň içinde olur öz order'una göre, yani öz sırasına göre goýulýar. Yani meselem element birinci ýazylypdyr, ikinji, üçüncü ýazylypdyr. Biz şularyň ýerine üýtgetsek olaryň indeksleri üýtgeýär. Nädip? Ene şol indeksler noldan başlaýar? Birinji element, ene listdäki birinji elementin indeksi hemişe nol bolýar. Noldan başlaýar. Nol. Ikinji element 1 bolýar. Üçüncü element 2 bolýar. Dördüncü elementin indeksi 3 bolýar. Şeýdip indeksler noldan başlaýar. 0, 1, 2, 3 diýip sanalýar. Onsoň indeksler çepden sananmazda şular ýani. Indi biz ahirki element görjek bolsak näme etmeli meselem? Biz şu wagt ahirki element meselem indeksi 3 bilýäs. Ýöne bilemiz ok biz meselem uzun bir list var. Şoň iň soňky elementini görjek bolsak, iň soňky elementiniň indeksini nädip bilmeli? Onuň üçin sagdan sanap bilýäs biz. Ahirdan sanap bilýäs indeksleri. Ahirdan sanamyzda -1den başlaýar. -1, -2, -3 we -4 şular ýani gitýär. Bunu aklımızda tutmak için şular ýani pikir edip bilersiz. Meselem şunu bir biz otlu bir poýz ýalyp pikir etsek, şu elementlerin her haýsy bir wagon. Elbetde poýzlarda Aşgabatda köp gatnamaly bolup döýlin, wagonlar noldan başlaýar, 9-njy wagony köp adam halanyp, säbe ol öňdäki ruly ýakyn bolýar diýip tüzde zat gelýär. Şular ýani 9-njy wagon meselem, bul birinji, bul ikinji, bul üçüncü wagon. Şular ýani pikir etsek has ýatda galyjy bolup biler. Indeksler şolar ýaly. Onsoň ine sagdan -1 diýip çepdenem 0 diýip başlaýar sanamaga. Ve poýz wagon görnüşini aklymyza getirsek 0, 1, 2, 3, 4 az goýatda galar. Indi listlarda amallar, listlarda näme amallar edip bolýar? Biz ilk bilen list alalyň. Meselem x diýelim, a 2 we 3 var içinde. 3 tane elementli list. Bir y diýen bir list alalyň we z diýip bir boş list alalyň. Boş list emele getirmek üçin list diýip şular ýani ýaý goýsak, şu list funksiyasy bize bir içinde hiç tap bolmadyk bir boş list emele getirýär. Bularda 3 tane element var. Endi listlarda näme edip bilýäs? Biz goşup aýryp köpeldip bölüp näme görmeli? Görelim. Listler goşup bolýar. Meselem x listim bilen y listim goşup bilýän içindäki agzalar meňdeşde dürlü ýöne şonda da goşup bolýar. Näle goşulýar? Meselem x birinji ýazsam, x goşmak y diýsem. Bu näme etýär? X-an list var. Bize birinji ýazan listimiz alýany. X aldy şeýdip a 2 3. Ve ikinji ýazan listimiz ýani üstüne goşjak listimizin elementlerini alýar-da helki x'in içine goýýar. Yani şu x'in içinde y'in elementlerini goýdan soň 1 4 6 ýani şeýdip goşup bilýäs. Ya da y birinji ýazsam, y goşmak x diýsem näme bolýar? İlk bilen y'in elementlerini alýar. Birinji haýsy ýazylsa şolar geçýär. Y'in elementlerini aldy, üstüne näme etdi? X'in elementlerini ýazdy, boşdy. Listler köpeldip bolýar. Ýöne iki listi bir-birine köpeldip bolmaýar. Meselem x köpeltmek y diýip bilmeýäs. Sebäp olaryň bir manysy ýok. Ýani a köpeltmek b diýsek bir many ýok, jogap ýok. Ýöne a köpeltmek 2 diýsek, şo ýerde 2 sanyk a barlygyny emele getirýär. Ýani näme bolsa da biraz logik bolýar.
Şoň üçin meselem x köpeltmek 2 diýip listler meselem sany köpeltip biler. X ka köpeltsek näme bolar? Şo ýerde 2 sany x bolar, ýani 2 sany x listi bolar. Ine birinji x listimiz A2-3, ikinjiýini ýende gaýtalap şoň içinde ýazar. A2-3 diýip meselem 3'e köpelden bolsak, şoň içindäki elementleri 3 gezek bir listin içinde ýazardy. Ine şol ýaly y köpeltmek 2 diýsek, y'ň elementlerini aldy. 2 köpeldenimiz üçin ikinji gezek ýene de bir listin içinde gaýtalap ýazdy. Onsoň listlerde aýryp bölüp bolanok, meselem x-den y aýryp bolanok, x bilen y goşup bolýar iki list ýöne. Meselem bu listden beýleki liste aýryp bolanok, list aýrylmaýar. Ýa-da listler bölüp bolmaýar, meselem x, y'y bölüp bilmeýäs. X aýrymak adyp meselem bir listin içindäki element aýyrjak bolsak, ine bular ýany edip ýazyp aýryp bilmeýäs. Olam ýalňyşlyk berýär. Onsoň listin elementini nädip print edip bilýäs biz? Indeksine görä. Meselem print diýäs, elbetde ekrana çykarmak üçin x diýäs, haýsy list bolsa, meselem x listimiz ine kvadrat ýaýyň içinde indeksini ýetýäs, elementin indeksini ýetýäs. Meselem birinji indeksli 0, 1. Birinji indeksimizde näme bar? 2 bar. Diýsek 2 print etýär. X 0 diýsek 0-njy indeksi A print eder, ýa-da y 2 diýsek 6 print etýär. Şular ýany edip listiniň elementini, indeksini bilýän bolsak, listiniň elementini print edip bilýäs indekse görä. Ha eger tersi bolsa biz elementi bilýäs, ýöne şo elementin indeksini bilemiz. Indeksini görjek bolsak näde print etýäs? Görýäs. Print diýäs, hemişek ýaly x nokot index funksiýasyny ýaz. Ine bu bir metod ýani x'in izini haýsy list gerek bolsa, şol listiň adyny ýazýas, nokot goýýas, indeks ýaýyň içinde haýsy elementi gerek bolsa, haýsy elementin indeksi gerek bolsa, şo elementi ýazýas. Meselem x listindaky a elementin indeksi gerek boljak bolsa, maňa x diýen, nokot indeks diýen a, ine şol element indeksi näçe? 0, ine 0dan başlaýar. Ýa-da y indeks 6 diýsem, 6 indeksi bu ýerde 2. Ine şeýdip indekslerini görüp bilýäs elementler. Onsoň listin uzunlugy näde bolmaly? Uzunlugy näme? İnglisçe length. Onu gysgaltmasam length diýip ulanýar Pythonda. Uzunlugy näme diýmek? Listin içinde näçe san element bar bolsa, şolaň sany diýmek. Meselem şu x listin içinde 3 tane element var. Onda uzunlugy näme? Length x'in 3. Yani print length funksiýasyny ýaz. Ýaýyň içinde haýsy list bolsa, şol listi ýazýas. Şeýle print etsek, bize şol listin uzunlugyny görkezýär. Eger biz z'in şu ýerdäki z listiniň uzunlugyny görsek, length z diýsek, näme diýer? 0 diýer. Sebäbi şu wagt length içi boş, içinde 0 element var, yani element ýok. Şoň üçin 0 diýer. Ve length x bilen length y bir-birine deň. Yani x'inde de 3 tane element bardygy üçin lengthleri, yani uzunluklary bir-birine deň bolýar. Onsoň listlere nädip agza goşup bilýäs biz. Meselem bir list döretdik, indi şoň içine başga bir zat goşjak bolsak nädip goşýas? Oň üçin append metodyny kullanýas. Yani append diýäs, meselem haýsy list gerek? Meselem maňa z list. Z list diýen nokot append c diýsem, meselem näme goşjak bolsak içine şonu ýazýas, goşadyrnyň içinde. Ine men meselem c diýip bir harp goşjak şoň içine, bir element goşjak. Onda meselem k diýip täze bir meselem list döretdim. Şonda da näme etdim? Z'in üstüne c'ni goşdum. Ve şo goşandan soň print etsem, ine boş list däldi, bu ýerdäki boş däldi. Maňa içinde c bolan bir list görkezdi. Listlerden nädip agzalar aýyrmaly? Listlerden agzalar aýyrmak üçin remove funksiýasyny ýaz. Meselem y nokot remove diýen, meselem haýsyny aýyrjak bolsam 4 aýyrjak bolýar. Meselem y'den 4 aýyrjak bolsam y nokot remove ine 4 ýazýan, ýaýyň içinde näme etýär bize? Aşagdakyny 1 we 6 print etýär. Yani 4'e aýyrdy. Ýa-da pop ba, bu näme etýär? Bu en soňky elementini aýrýar listiniň. Meselem x listini pop funksiýasyny ulansam, x nokot pop diýsem, soň x print etsem näme etýär? Soňky element, en soňky element gitdi, onu aýrýar. Ýyglygyny almak. Listde meselem bir elementin näçe gezek geçýändigini görmek üçin count, yani sanamak demek. Count funksiýasyny ulansam, meselem y diýip bir list döredeliň, 3 tane a1 bolsun içinde. Print y nokot count diýen, meselem nämen count etsin şu. Näme sanamaly? A diýen näçe bar? 3 gezek bar. Ine bize 3 görkezýär. A dälde 1 goýsam 1 görkezerdi. Ine şular ýaly listlerde amallar.
Indi listlaryň elementlerini nädip görkezip bilýäsmiz. Ine bir list alsak, mesela A, B, C, D, E var, içinde 5 tane element var. Şonu print desek, mesela ekranda görkezmek için print bulanýardyk. Print list diýen näme görkezýär bize? Ine şu listi bol şeýle edip print etýär. Ýöne biz şunu ýokarlygyny ýa-da aşaklygyny print etjek bolsak, mesela birinji setirde, ikinji setirde bir 3'de C bolar, ýani sek näde print etmeli? Onun üçin for loop'unu ulanýas. Onu näde ulanýas? List var, mesela her listimiz. Indi şunu print edemizde for loop'unu ulanýas. Onun üçin for diýäs, I diýäs. I näme? Islendik bir element diýmek şul. Mesela in list diýär. For I in list diýär. In içinde demek. List, yani şu listin içindeki islendik I üçün, yani islendik element üçün print I diýär. Yani şu elementi, yani şunu print et diýär. I bu ýerde her bir elementi görkezýär. Onda biz näme edýäs? Mesela birinci for I in list diýen üçin ine ilkinji aljagy A bolar. A'yı aldy, print etdi. Loop işläp dur. List utarýança loop işleýär. Onsoň ikinji ýendem elemente gitdi bu. For I in list diýende bir listin içindäki beýlek elemente gitýär. Mesela B'ni alýar, onu print etýär. Onsoň C'ni alýar, onu print etýär. Şeýdip for loop'unu ulanyp biz listdäki elementleri ýokarlygyna, ýani her bir setirde aýra-aýra print edip bilýäs. Ine bu I harpam şu indeks ýa-da şu elementi görkezmek üçin ulanylýar. I'ň ýerine biz X, A, B, C islendik zat ýazyp bileriz. Ol näme etýär? Şu ýerdäki print funksiýasynyň içinde işleýär. Listdäki her bir A'yı, her bir element aýra-aýra print etmek üçin ulanylýar. Indi jemlesek, listlerde nämeler edip bolýar, nämeler edip bolanok. Listler goşup bolýar. X listini, Y listini goş gördük. Sanlara köpeldip bolýar. Bir listi K3'e 4'e 5'e köpeldip bileriz. 3, 4, 5, 6 ýazar. Täzeden gaýtalap ýazýar şu listi. Elementin aýryp bilýäs. Remove ýa-da pop funksiýalary bilen listlaryň belli bir elementlerini aýryp bileriz. Haýsy element aýrymak isläsek remove ýa-da element goşup bileriz append funksiýasy bilen. Listler bölüp bolanok. Mesela X listini 2 ýa-da 3'e bölüp bolanok ýa-da X listini Y listine bölüp bolanok. Listler köpeldip bolanok, yani listler bir-birine köpeldip bolanok. Mesela X listini Y listini köpeldip bolanok. Listler bir-birinden aýryp bolanok. Mesela X listinden Y listini aýryp bolanok ýa-da X listinin element X listinin içindäki bir elementi X aýrymak şol element diýip ýan. Olar ýani göni aýryp bolanok. Onuň üçin remove ýa-da pop funksiýalaryny, metodlaryny ulanmaly bolýar. Ine listler bu kysgaça gaýtalamak boldy. Elbetde praktikada biz PyCharm'da hem ýazyp bulan dowamyny göreriz. Häzirlikçe şulary gaýtalamak görnüşde aňymyzda janlandyryp bilsek, düşünüp bilsek yeterlik.